Türkmenistanyň Gündogor sebeti Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary mundan beýlek daşary ýurt pasportyny diňe indiki ýyl alyp bilerler. Habarçylaryň soňky maglumatlaryna görä, sebetiň migrasiýa gulluklarynda şuňlar raýatlara täze ýyldan soň ýüz tutmak maslahat berilýär. Adatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysynyň sözlerine görä, Türkmenistanda daşary ýurt pasportlarynyň berilmegi bilen baglanyşykly aladalar hasam göçlenipdir. Yerli migrasiýa gullugynda pasport almak isleýänleriň uly nowatlary saklanýarka, täze ýüz tutýanlara 5 aýdan soň ýüzlenmäge tinanşmak maslahat berilýär. Inni nowaty durmak üçin talon bermeýärler. Migrasiýa gullugyna ýüz tutanlara täze ýylda gelmeli gaýdalýar. İşgärler täze ýyldan soň ýazgyly gün nowatyň boljakdygyny aýdýarlar. Dip Adatlyň Türkmen Abatdaky habarçy aýdýar. Şol bıraktyň özünde de çeşmelere görä yerli migrasiýa gulluklarynda para bilen pasport taýýarlamak mümkinçiligi saklanýar. Käbirleri nowata ýazylmak umydy bilen migrasiýa gullugyna ýygyderli gatnaýarlar. Beýlekler bir gezek ýüz tutanda dokumentlerini desine tapşyrýarlar we täze pasport alýarlar. Paranyň möçüri $500 bilen $750 aralygynda galdy. $500 40 günüň içinde pasport taýýarlanýar. $750 20 günüň içinde berilýär. Dip yerli çeşmeleriň biri anonim gurrun berdi. Mundan odal Türkmen Abatda daşary ýurt pasportlaryny almak üçin migrasiýa gullugynda iýun aýynda ýüz tutan raýatlar dekabr aýyna nowata ýazylypdy. Daşary ýurt biometrik pasportlaryny almak üçin nowatlar Türkmenistanyň ähli sebetlerinde saklanýar. Iýul aýynyň aýagynda ýurdun gün bataryndaky Balkan welaýatynda daşary ýurt pasportyny almak üçin ýüz tutanlar 2024-nji ýylyň fevral aýyna nowata ýazylypdy. Biometrik pasport Türkmenistanyň raýatlaryna ýurdun daşyna seýahat etmäge mümkinçilik berýär. Pasport ediňe Türkmenistanyň çäginde alyp bolýar. Başga ýurtlaryň köpüsinden tapawutlykda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary öz raýatlaryna ýaşaýan ýurtlarynda türkmen pasportyny bermek hyzmaty bilen öpçün etmeýär. Bu aralykda Türkmenistandan Türkiýe uçmagy tinanşýan raýatlaryň uçara goýberilmezligi meselesi ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Täze pasportlary, wizalary, biletleri bolan raýatlar Aşgabatyň Hogan menziline ýerine gaýtarylýar. Olaryň 30% jemeti uçara goýberilmeýär. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 7 awgustda aýtdy. Adatlyň çeşmelerine görä şu aýda bolan ýagdaýlaryň birinde Liwap vilayatynyň ýaşaýjysyna düşündürüş berilmeden Stambuly uçmak gadagan edilipdir. Uçara goýberilmedik şol ýaş ýigit ýaňy ýakynda harby gullugyny tamamlap, işin gözleginde Türkiýe gitmäge tinanşypdy. Şol uçaryň ýolagçylarynyň arasynda bolan çeşmäniň sözlerine görä, jemi 150 ýolagçynyň 40 golaýy uçara goýberilmändir. Adatlyň Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmesine görä, adatça ýaşy 45 ýaşdan geçen ýolagçylara Türkiýe uçmagy ruhsat berilýär. Şeýle-de odal Türkiýe baryp gaýdan türkmen raýatlary köplenç uçara päsgelçilik söz goýberilýär.